Ýa-da galman hafır öňe-de gitmez. Ýaşaýar hiç kişiň minnetini çekmän. Dost sunja gozan juda gowlukman, öňürtü şol kişe melek bolmaly. Alaweder bu durmuşdan dogrusy kimiň algaty bar, kimiň bergiti. Iň ajaýyp duýgularyň birisi, bilýäňizmi näme? Uyat bolmaly. Gökden inip tursa ähli geregiň gadyr bolarmydy duýduň çöregiň, şykadadan, kanundan çykybereni. Öňünde elbetde böwet bolmaly. Ýürekler kuýsaýa, mudama merdi, ödüňi tana iýilden öňürti. Adam bolmaklygyň iň uly şerti ýüregiňde ýagşy niýet bolmaly. Mendiller ýeňildäl, synaglar çetin, üdüremesin agyr ýollarda atyň. Dünýädäki iki sana apatyň biri galat, birisi çyn bolmaly. Atyş etdik, suw içmeli tuğanda. Çörek ýemek gerek onu kuýsaňda. Diplomyň bar bolup dursun kiýsäňde. Esasan kelläňde sowat bolmaly. Garlar bereketdir, ýagşylar nurdur. Daglarym, düzlerim bir penakärdir. Dert köp bolsa şonça dermanam bardyr. Siňe kerki derdiň ebin tapmaly. Aşyk bolup bolmaz, kalwa ot bermän. Toprakdanam zat almarsyň, zat bermän. Gara güýje, diňe sere wagt bermän. Aýdym aýtjak bolsaň, keňin tapmaly. Kemsiz gözel bolmaz, diýipdir dana. Bu bakada işle ähli insana diýmek näçe ýoks degse de jana her bende özüň kemin tapmaly. Durmuş kä agladyp, käte oýnadyp, tapla ýandyr gadanynda gaýnadyp, üstediňi süýjedip, gözüň oýnadyp, owadan denanyň göwnüni tapmaly. Gepsiz agyr degýä bolanda gyýşyk dost boljak bolmaň bir gerek duşup, agyr mendilleri bileje aşyp, dostuňam, ýaryňam çynyny tapmaly. Yine bir mesele çekýärim inti. Dünýede göder kän geňsiden geňsi. Soňra günmezlik üçin iň gowsy her kişi özüniň deňini tapmaly diýär. Bernazar Hudaý Nazarov.